Jeti. Sevgili men aslında 2010 yıl näder 22 yaşında. Yok. Değil. Yo sevgili nämedigini bilemok men. Diňe siz bilýän sevgili nämedigini. 22 yaşyma çenli men ýekece sevgini duýup gördüm. Ýekece gedek sevgi diýilýän zady olam maňa mehriban käbämiň beren sevgisi. Enes sevgisini gördüm. 22 yaşyma çenli. Şu 22 yaşyma çenli görün hemme sevgilem yalan eken. Şu enes sevgisiniň ýanyna. Enes sevgisi ýaly sevgi tapdyrmaz. Galany sevgem diýjekler. Ýok, sag ol, bereket bersin. Awo ejeňe ben bilip goldum. Amin Allah'ım. Kakoş nirele nirden goşulýan ýaýna. Gokkanna ýanymda şoň suýuň sesime çykdy. Ne bar sag bol ömrüň bolsun taňa ýakyn. Bar, sag ol. Wah jana. Kim alaly indi? Abray gelberik sene. Ýabray deledir seni bar. O maklum. Salam Abray. Ýüzüňiz açaýyňmy gün bolsa? Yüzüm gaty garaňkyda şu wagt çyraýanyna toşdylar. Ha, şeýlemi? Aýdyp beripdiňmeýän. O mağdaýlan. Alhamdulillah gowy. Yan kagat görme o yan tersi şunu oýdan ama mena sen diýişiň gowaryp diýdim la. Sag ol, minnetdar. Nerede ýaşaýan oýdun? Habar. Nersin Naşgabatyň? Nirtek raýon. Mirdeki. Oğdunu. Menem Hitrovkadan da. Senem çırağına uçuryan, menne çıra yok diýämmin. Ýok, çyrana uçramak bolýan ara. Men kamçylyga barýar. Alananım, mama köp kamlatyna ýetirjek bolýar. Oğlan oğlun mamasyňa öýdi. Ýok, täçeni polisiýara bak men. Piştikle. Ne diýsen sen? Ne? Şo pişik oğşaýda men adymda. Sağ ol, sağ ol. Oğjana pişikle ha, ödüm ýalçyk. Tamam. Gelşene. Kucağımda da. Atlar barmy oğlum? At takdyň pişikle ha. Kamak. At takmakmy? Kiysem atlary. Taktım anlamadım. Ödüm ýalçyk oğjaken olaram. No. Durun koşasın.
Bunu kucaklap ýatdyň bolar. Bravo. Nirde işleýän aýtan? Öýdükdi. Telefon magazyny işleýän gerekden. Yo, telefon magazin işlämek. Ha? Prosto sataň, bak reklam et. İşlämek ýöne reklam etdim Aa. bak diýe. Ha, böyle. Doğru. Goşk aýdyp beräýdi maňa da goşgalaňdan. Koşmanlar haýta hoşdan kalýar. Ay özüň gowurýan goşgyda aýda. Benim de koşmanlar var. Pişik baradaydı öyle. Var ya ben. Näme barada ýazanyň var? Ece barada bam. Ece hakkında qeynal ayıp geçtik de. Ay onu aýdyp geçmediň aýdaydy. Balsar bana dağdan adamım. Ömrü yürüyünle o Näme? diye. Çaykana kuyulan yören adamın yalňyz gamy ahzary ýetikdir. Durmuş basar güýji bilen depeden. Asla bolmaz bu derdime emeden. Gülen kan halyma durup keseden. Yaraly ýolum o diýetikdir. Ýok, sen bilemok ulayan häli. Sağ bolup sağ däl ýa tek däli. Özüm gelmänlerin gidäýer ýaly. Eýnimiki täýülinçäm ýetikdir. Aglanymda bir ýaşymy käbämden edilip. Yalan gülen molyan ýürek duru ağlap. Jahanna bilseňiz iň uly hasap kakan gara ýere gömmek ýetikdir. Bir bar başymy goýdum bu derde. Çekän ýüklem agyr geler men diýen merde. Goýawer şerden meni kän ýerde. Şonsudan şormuz şeýle ýetikdir. Ýetikdir atly goşgur. Bollu ağladýan azyr meni. Tuğlama atxoy düzüpsiň. Alham nerden gelýärsiň? Ýokardan gelýärmi? Ýokardan gelen okana köplenç men näýle kağdaýda goş goýadýan bir zada gatqynanamda ýa bolmasa aglamda şol ýaly goş goýadýan. Ha. Balya sagamanja turanda sawal efir galanlyk üçin. Sağ ol. Köp sawal goşgyň üçin. Balya. Gelip duran Men ýaly da efir balya. almasa da sağ ol. Balya sawal. Şaýda ýatylan ýapalara kalym meken pişirni bolýan diýe. Näçe pişik bar diýe. Näçe pişik bar diýe öýde 5 san pişik galýan 8 san pişikde 3'sü ýogaly aradan çykdy. Salam hemme goýmy ýagdaýlaňar. Şöhrat salam.